Rus Federasyasının Tatarstan Respublikasyna saparynyň çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz Tatarstanyň başçysy Rustam Minnihanow bilen birlikde Kazan halkara açylyk sport toplumuna barıp gördüler. Sport toplumuna Gahrman Arkadagymyz we Tatarstanyň başçysy Tatarstan Respublikasynyň premier ministriniň orunmasary, Owagjylyk we adyk ministri, açylyk we açylyk sport federasyasynyn başlygy Marat Ziyabarow hemde halkara açylyk sport toplumunun direktori Mehirli garşadylar. Soňra bir de Gahrman Arkadagymyz hemde Tatarstanyň başçysy Rustam Minnihanow sport toplumunun çägini Tatarstanyň owagjylyk önümlerine bagşlanan sergini sinlediler. Sergide yerli önümçüge degişli adyk önümleriniň bir näçe görnüşleri görkezildi. Hünärmenler Gahrman Arkadagymyzy bir önümleriň aýratynlyklary bilen tanıştyrdylar. Mälim bolşaly Türkmenistan Rus Federasyasy bilen ýakyn hyzmatdaşlyk saklaýar. İki taraplaryň gatnaşyklarynyň netijesinde täze sepkitleri getirýär. Ýakynda Gahrman Arkadagymyzyň Rus Federasyasynyn prezidenti Vladimir Putin bilen bolan telefon arkaly söhbetleşigine de Türkmen Rus gatnaşyklarynyň geljekki öýdüşlerine mühim ähmiýet berildi. Türkmenistan bilen Rus Federasyasynyn arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk dürli ugrlarda alınıp barlýar. Hadutanna medeni ansanperwer, tügda, ulug, owagjylyk we beýlik ugrlarda netijeli gatnaşyklar ýokary derejede ýola goýuldy. Wagtda Gahrman Arkadagymyz geçirilen telefon söhbetleşikde bir näçe teklipleri beýan etdi. Şeýlede Gahrman Arkadagymyzyň we Rus Federasyasynyn prezidentiniň arasyndaky telefon söhbetleşigini oktýabr aýyna garaşly döwletleriň arkadaşlygynyň döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna geçirijek ýokary derejeli halkara maslahatynyň gün tertibine girecek meseleler barada pikir alşyldy. Şeýlekem Gahrman Arkadagymyz hemde Tatarstan Respublikasynyň başçysy bir de atlary bagşlanan sunot eserlerini sinlediler. Bölümde Gahrman Arkadagymyzyň Atda Wepada bar, Sapada atly eseriniň rus diline nusgasyna aýratyn orun berilipdir. Gahrman Arkadagymyzyň ýelden ýynnam behişli bedewlere bagşlap döreden ahal teke bedewi biziň buýsanjymyz we şöhratymyz, gadamy batly bedewatly eserleriniň mühim ähmiýetini bellemek gerek. Bu kitaplar daşary ýurt dilleriniň ençemesine terjime edilip, giň dünýä jemgyýetçiligine ýetirildi. Hemde yer ýüzünde ahaldaki bedewleriniň şan şöhratyny hassa bilinde galdyrmakda mühim orun eýleýär. Toplumyň hünärmenleri Gahrman Arkadagymyzy Kazan halkara açylyk sport toplumynyň aýratynlyklary we düredilen şertleri bilen tanıştyrdylar. Soňra Gahrman Arkadagymyz hemde Tatarstan Respublikasynyň başçysy bir ýerde geçirilen at çapşyklaryna tomuş etdiler. Soňra Gahrman Arkadagymyz hemde Tatarstan Respublikasynyň başçysy at çapşyklaryna tomuş etdiler. At çapşyklaryna türkmen çapyk suwarlary gatnaşdy. Kazanyň halkara açylyk sport toplumy Ýewropanyň iň iri toplumlarynyň biridir. Umumy meýdany 90 hektara golay bolan bir köpügürli toplum Ýewropa düzümleri özüne jemleýär. Toplumyň düzüminde 1800 metr we 1600 metr uzunlygyndaky çapyk ýodalary bar. Şeýlekem bir wagtda 6000 tomoraçyny kabul edip bilýän açyk we ýapyk meýdançalar hyzmat edýär. Bilşime diýäli, hormatly prezidenti bilen taýsy tagallarlar netijesinde ýurdumyzda açyk sportuny we milli açylyk sunuwatyny dünýä derejesinde ösdürmäge uly ähmiýet berilýär. Kazan şäherine geçirilen şu gedeki at çapşyklaryna türkmen çapyk suwarlarynyň ýokary ussatlyk görkezmekleri munyň aýdyň beýanydyr. Mälim bolşaly, garaşdy baky bir tarap Türkmenistan bide watla at muradyň mekan ýylynyň ilkinji günlerinde bir karar döwletiň täze ýanynyň galkynçy döwründe behişli bedewlenmeden dünýädäki şan şöhratyny hassa belinde götürmek maksady bilen hormatly prezidentimiz taryhy resminama gol çekip 2026-njy ýylda atçylyk we atly sport şäherlerini ýokary derejede getirmek boýunça guramaçyk toparyn döretdi we düzümini tasdiklady. Munyň öýde bolsa, şu ýyly ýurdumyzda behişli bedewler bilen bagly halkara şäherleriň ýokary derejede geçirilýänliginiň nowatdaky beýanydyr. Şeýlelikde Kazan halkara açylyk sport toplumuna geçirilen ilkinji at çapşygyna ýurdumyzyň ussat çapyklary Begenç Murat Agamradow önämli ýeňiş gadandy. Bilşime diýäli, garaşdy baky bir tarap Türkmenistan bide watly at muradyň mekan ýylynyň şygarynyň many mazmuny giňden dawarlandyrmak, watanymyzyň okunly özüşiniň nyşany hataplanýan ahalteki bedewleriniň şan şöhratyny hassa belinde götürmek maksady bilen ýurdumyzda we daşary döwletlerde iri çäreler geçirilýär.
milli we dünýä medeniyetiniň naýbaşy nusgasy bolan beýişli bedewler häzirki döwürde garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň gadanýan üstünlikleriniň, döwürleriň we nesilleriň dogamatlylygynyň nişanly urly. Kazan halkara atçılık spor toplamına, at çapşıklarına, yurdumuzun çapık duvarlarının katnaşmağı ve yeniş kazanmakları bunun aydın beyanıdır. Ava, bugünkü geçirilen at çapşıklarına, bizim usta çapık duvarlarımız Tatar atlarına çapşığa katnaştılar. Üren çekeleşkli ve gılgılınlı geçen at çapşığına, izler turgunlarımız özlerinin usta atlığını, kızıtanına, kahraman arkadağımızın belli şiyali, mertliğini örkedip, bayraklı orunları eğilediler. At çapşığındaki bayraklar ahılteki atlarının hormatına koyuldu. Bu bayrakları bolsa Türkmen türgünlerine almak nesip etdi. Şeýlelikde 1800 metr aralyga geçirilen ýene de bir çapşykda yurdumyzyň çapyk duwarlary izlerliklerini görkezdiler. Bu çapşykda Berdi Muhammedow Pellehana birinji bolup gelmek başardy. Soňra ýeňijileri sylaklamak dabarasy boldy. Kahraman arkadağımız yeňici bolan ussat Türkmen çapyk duwarlaryna kuboklary gowşuryp gadanyn yeňişler bilen gutlady. İýleşlerimiz milli açnasygy ösürmäge we öz ukyp başarnyklaryny açmagy döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin kahraman arkadağymyza hemde arkadagly kahraman serdarymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň awraýyny mundan meýlekde belinde galdyrmak üçin ähli tagallalaryny etjekliklerine ananardylar. Kahraman arkadağımız we Tatarstan Respublikasynyň başçyny çapyk duwarlaryň gaýşlary boýunça ular bilen ýadygärlik surata düşdiler. Sonra kahraman arkadağımız hemde Tatarstan Respublikasynyň başçyny hemmelere üstünlikleri arzu edip bir yerden uğradylar.